Salam, bu videomuzda en gammatly barlyklarymyz bolan çagalarymyzy 21-nji asyryň en ýokon jendliklerinden biri bolan homoseksualizmden goramakda maşgalaryň rolu barada gurrun etmekçi. Homoseksuallar we transvestitler üstüne geçirilen baralmy gözlegde nusga toporunyň 57%-iniň enatalaryndan aýrylşandygy we galan 43%-iniň problemaly maşgala şertlerinde ötendigi ýüze çykaryldy. Beýleki käwralyp barlyklar bolsa, çagalykdaky jinsy zorluklaryň ýa-da homoseksual tejribeleriň homoseksualizm döremegine sebäp bolýandygyny anyklady. Mysal üçin bu urda geçirilen giňişligiň gözleg, çagalykda jinsy taýdan zorlananlaryň özlerini soňky döwürde gay ýa-da lesbian diýip tanamak ähtimallygyny 3 sartdyrýandygyny ýüze çykardy. Bulardan başga da geçirilen bir topar ilmi tejribeň netijesinde homoseksuallygyň öňüni almak üçin en güýçli faktorlaryň biriniň tagdyn maşgala durmuşydy bellenýär. Kanadaly klinik psikolog Dr. Joseph Nicholasiň enatanyň homoseksualizmiň öňüni almak boýunça gollanmasy atly ilmi eserinde enatalaryň çaga bilen nädip gatnaşyp gorýandyklaryny üntüçekär we homoseksualizmiň bu gatnaşykdaky kemçiliklerden ýa-da kynçylyklardan ýüze çykyp biljekdigini aýdýar. Onun bu ketgitlemeleri LGBT şahsiýetler bilen psikolog hökmünde ençe meýillap eden söhbetleşdiklerine we synlaryna esaslanýar. Eger maşgalada ece ýaly, kakada kaka ýaly hereket etmese we çagalar öz jan taýratynlyklaryna laýyklykda terbiýelenmese, öz jan taýratynlyklaryny kabul etmekde kynçylyk çekip bilerler. Aýratynym geyler barada gözleg alyp barýan Nikolasi, geyliň esas sebäbi hökmünde atanyň ünsünün kemligini we enanyň aşa töýgüsizligini görkezýär. Sebäbi şeýle maşgalalarda ulanýan oglanlar kakalaryny görelde şahsiýet hökmünde görmeýärler. Erkeklik tebigatyndan daşlaşýarlar we öz jan taýratynlyklaryna uygunlaşyp bilmän, öz erkekliklerini ýadyrgap bilýärler. Deňdoş oglanlar bilen sagdyn gatnaşyp gorup bilmeýärler. Bäsdeşlik, berklik we kynçylyga esaslanýan erkek oýunlary olar gorkudýar. Sebäbi şowsuz bolmak, yaralanmak ýa-da kemsidilmekden çekinýändikleri üçin ýuwaş-ýuwaşdan bu gödök dünýäden daşlaşyp, özlerini rahat duýup biljekleri aýallaryň mylaýym dünýäsine ýakynlaşaýmaklary mümkin. Erkek tebigaty yaralanan we erkeklik aýratynlyklar ösmedik çagalaryň beýle oglanlaryň erkekligini höwes etmek ähtimallygy köpelýär. Özlerinde kemçiligini duýan käbir erkeklik aýratynlyklaryny tamamlamak isler, netijede homoseksual gatnaşyklary ýüzüp bilerler. Arzu edýän we bile bolmak isleýän erkekleri aslında özleriniň ideallaşdyrylan görnüşi. Kakalarynyň görmedikleri ünsü söýgüni we rehimdarlygy beýleki erkeklerden gözlemek pikirem, olarda homoseksual duýgulary ösdürip biler. Nikolasiň pikirçe, ene keşfi gowşak we täsirsiz, kaka keşfi bolsa güýçli we agdykly etýän maşgalalarda ulanýan gaýyllaryň lesbianlyga meýle edýmekleri mümkin. Ejir başarnykly we passiw eneler bilen bir hatarda çagalaryna çapdan aşa gözegçilik edijek. Narsistik derejede özüne göwni etýän enelerim gaýyllaryna şuňa meňleşi ýarama täsir edip, gaýdyny ayal bolmak şeýle bolsa, men ayal bolmak islämok diýen düşünje terip biler. Atanyň gaýdy bilen ýola goýýan gatnaşygym gaty ýokun. Atanyň ayallara kemmaha garaýan, olar hakda negativ sözler aýdýan we olar kemsedýän bolmagy, gaýdyň hakyky denanlyk tebigatyndan daşlaşmagyna we onda denanlyga negativ garaýşyň döremegine sebäp bolup biler. Edil şoňalam kakasy ýa-da başga bir erkek tarapyndan anjadylan, kemsidilen ýa-da yaralanan gaýy çagalarda denan bolmagyň howply we derekde zatlygy pikiri hem de erkeklere anamsazlyk duýgusy ötüp biler. Psikologiýany esaslandyrjylan bir hasaplanýan Freud homoseksualizmiň daşarky faktorlaryň täsirinde emele gelýändigine üntüçekdi. Oň sözlerine görä, homoseksualizmiň düýbünde ene gyz ata-ogul gatnaşyklaryndaky näsazlyklar görülýär. Mundan başga da oglan çaganyň gaýlaryň arasynda bolmagy ýa-da gaýy çaganyň oglanlaryň arasynda ýetişmegi homoseksualizmiň döremegine sebäp bolup biler. Freud homoseksual meýilleriň sebäpleriniň arasynda çagalykda ýa-da yetkinjeklikde başdan geçirilýän sütömleriň, travmalaryň we şikestleriň bardygyny aýtsa da, agdalyp geçirilen maşgala faktorlar bilen homoseksualizm arasynda göni baglar bar diýmek dogry däl. Bu ýerde gurrun edilen ýalňyşlyklar goýýarmyň hökmany suratda çagany homoseksual etjekdigini aýtmak ýa-da enatanyň ähli jogapkärçiligini ýerine ýetiren ýagdaýynda da çaganyň heteroseksual galjaklaryny kepillendirmek ýalňyş bolar. Öňe mellek geçişmede ýaly homoseksualçylyga sebäp bolup biljek köp faktorlar bar.
Maşgala terbiyetinin bulon arasında möhüm ornu eýeleýändigine we enatalan bu urda edip biljek köp dadynyň bardygyny üntüp çekmek isleýär. Çağalaryň biologik jyntyna laýyk jynsa ulalmasyny isleýän bolsaňyz, olaryň terbiyesinde şu iki zat möhüm. Birinciden, enatalar öz rollaryny dogry oýnamaly. Ikinciden, çağalaryny jyn taýratynlyklaryna görä terbiýelemeli. Şeýlelik bilen oglanlar erkekliği owarlar, erkekliğini anam ederler we erkeklik sapatlaryny ösdürerler. Gyzlar hem öz jins tebigatlary bilen asuda ýaşarlar we denan bolmakdan gorkmazlar. Oglanlar hem gyzlar hem öz naturasyndan, bedeninden daşlaşmazlar. Jins taýratynlyklaryna garşy gidip, jinslar barada kemçilik duýmazlar. Tersine, erkek ýa-da denan bolmagyň artykmaçlygyny duýarlar we ondan kanagatlanarlar. Bu olary tapawutly gözleglere girip, ýalňyş orientasiýalara meýilden uzaklaşdyrar. Hünärmendiň pikiriçe, çağanyň jins taýdan ötüşi gaty iri ýaşdan başlaýar. Şoň üçin enatalar çağalyna ýakyndan gözegçilik etmeli we sagdyn jins taýratynlyklaryny ösdürmäge ýardam bermeli. Çağalaryň ýaşlykdan öz jyntyna laýyk ödün alyp barşyna, oýunlaryna, oýunjaklaryna we geyim gejimlerine üns bermeli. Sebäbi çağalaryň kim bilen dostlaşagy, olar bilen nähili gatnaşykda boljagy we olar bilen haýsy oýunlar oýnajagy möhüm zatlar. Aslında diňe enatalar bilen çäklendirmek meselelerini çözmän biler. Doğan garyndaşlarynyň bu meseleden habarly bolmasy we çağa derur bolan goldaw bermekler şeýle wajyp. Nikolosi homoseksualizmiň esas sebäbiniň yetmeçilik ýa-da kemlik diňe öňdürjekler. Onda bu nämen kemligi? Birinjisi, erkek ýa-da denan tebigatyna eýe bolmak häsiýetleriniň kemligi. İkincisi, enatasyndan alınmaly ünsüň, söýgüniň we mähriň kemligi. Enatalar çağalaryna ene şu kemçilikleri baştan geçirtmeliler. Çağanyň bu yetmeçiliklerini soňundan öz başdak, dürli surlar bilen öwedinde bolmaga synaşmasyna ýol bermeliler. Çağanyň içerki dünýäsinde başyndan geçiren öz jyntyna degişli yetmeçilik duýgusyny öz jyntyndan bolanlar bilen tamamlamagyna sebäp bolmalylar. Erkeklik ýa-da denanlyk häsiýetini öňe çykarmaga kömekleşmeli. Bu meselede öz jyntyna degişli göwni yetmeçilik ýa-da peslik duýgu düşünjesiniň döremegine portat bermeliler. Şeýle hem emosional derurlyklaryny kanagatlandyrmaly. Nikolosi oglanlaryň kakalar bilen sagdyn gatnaşyk gurup, onu görelde alýandygyny, gyzlar bolsa ejesi bilen şeýle gatnaşykda bolmagynyň möhümdigini aýdýar. Enatalaryň bu borjy ýeterlik ýerine ýetirip bilmedik halatyna, bu boşlugy ýakyn garyndaşlardan başga bir erkek ýa-da denanyň doldurup biljekdigini ýatladýar. Esasy da çağanyň öz jyntyndan bir ýaşuly bilen mähirli, ak yürekli we ygtybarly gatnaşyk gurmagy, onu görelde almagy we onuň saýasynda öz jins dünýäsini açmagydyr. Kakasy oglu bilen fiziki hereket, çydamlylyk, göreş we bäýatdeşlik bilen baglanşykly oýunlar oýnamaly. Onu ejem oglu edip terbiýelemeliler. Çağanyň gözünde awraýly, tutan ýerli we ygtybarly adam bolmaly. Oglunyň kakasyna meňzemek islemesi üçin logika sebäpleri bolmaly. Çağa kakasyny görelde almaly we kakasyny öýkünmäge münasip bir hökmünde görmeli. Şoň üçin hem kakalar çağalaryna bolan söýgü we gyzyklanmadan dolu bolmaly. Olar ünse we söýgüge mätäç etmeliler we olar bilen berk baglanşyk gurmagy başarmaly. 15 ýylda ýüzlerçe homoseksual erkek bilen gurulmuşlyk geçirdim. Elbetde käbir eskulçeneler bolup biler. Ýöne men kakasy bilen mähirli we sylanşykly gatnaşyklarynyň bardygyny aýdýan ýekece de gey tanamok. Diýen Nikolosi, geýleriň kakalar bilen gatnaşyklarynyň gaty gowşak ýa-da düýünden ýokdugynyň üýtgemeýän hakykatdygyny aýdýar. Elbetde enanyň garaýşam gaty möhüm. Ene ogluna zerur bolanyndan has köp söýgü we mähir görkezmeliler. Çağany aşa gözegçilikde saklamalylar we onu bäbektir etmän, ona öz başyny çaramasyna ruhsat bermeli. Enanyň kakasy bilen oglunyň arasyna girmezligi we olaryň gatnaşyklaryna päskel bermezligi möhüm faktor. Çağejesini kakasyndan has dominant görmeliler. Gynansaňam atalaryň çağalar bilen kanagatlanarly gatnaşygy bolmadyk maşgalalarda eneler bu boşlugy aşa aladalanma we mähir bilen doldurmaga synaşyp bilýärler. Käbir halatlarda çağasyna şeýle bir gowun berýär bolan, olaryň arasynda tirekilik derejesindäki garşylykly baglylyk döreýär. Bulan belli bir ýaşdan soň erkek çağalaryň jins taýdan ötüşlerine ýaramas täsir edýär we o çağalar jinsa orientasiýa bolan mujarlygyny başdan geçirip bilerler. Gyzlaň terbiýesinde de jins taýratynlygyny emele getirmek we berkitmek üçin mähirli we ýakyn enegiz gatnaşyklar ýola goýulmaly.
Ene gyzy üçin gowgorly bolmaly we denanlyk sypatlaryna laýyk özüni alyp barşyny ösdürmäge we şoňa görä oýunlar oýnamagy urukdurmaly. Edil şoň ýalam erkekler hakda görlerlerinde sözlerine seretap bolmaly we olar hakda gaharly we duşmançylykly sözler bolmaly däl. Bir tarapdan kakasy gyzyny ejesini göralmaga gönükdirmeli. Beýleki tarapdan hem gyzy başga adamyň söýgüsine we ünsüne mätäçlik duýmaldygy üçin oňa ýeterlik mähir we üns bermeli. Ýene atalaryň gyýlaryny denan ruhuny kemsedici faktorlardan goramakdan möhüm. Çağalaryna ret edilmän, gowara gatnaşyp gurup biljek dostlar tapmaga we olar bilen oýun oýnamaga kömek etmeli. Edil oglanlarda bolşýal gyýlaram gyýz bolmaň özüne çekiji, odan o manylygyny duýup bilmendirler. Ýogsam ýitirilenden anlygy bilmän ýalňyş ýerlerde gözläp, şol boşlugy lezbiýan gatnaşyklar bilen doldurmaga synan şaýmaklara mahmal. Bu meselede en atalaryň habardar bolmagy we bir-birleri bilen tutan ýerli hereket etmegi möhümdir. Umuman aýdamyzda, bu problemada adamlar taryhyndaky portotun tapanly ýüze çykýan. Garşy şäherler görüleninde ýetip gidýän viruslar ýaly gaýtalanýan ýagdaýlaryň biri. Ýöne bu gadakky çykyşlarynda hedonizm düşünjesinden we şäherler adatlyk dünýä garaýşlarynyň alan goldawlarynyň netijesinde dogry duruýdyljak derejede meşgullyk kazandylar. Şu wagta çenle söpüklük hökmünde kabul edilen homoseksualizm taryhyň dowamynda hiç açan şu günkü ýagdaý ýaly biologi, din ahlaky we sosiologi taýdan öňe çekip kanunylyk kazanyp eldegirilmesizlige gelip bilmedi. Sosial mediýanyň üstübilen hem öýleriň törüne, ýaş beýinleriň iň inçe damarlaryna çenle girmäni başaran bu beladan çağalanmaly goramak üçin ulanyp biljek iň güýçli çäremiz içi mähir muhabbetden, tyla hormatdan doly her agzaty yer we yer olan sagdyn maşgala galamak. İçinde ene yerinde, ata ornuna, gyýyz çaga gyýyz hökmünde, oglan perdent erkek hökmünde yetişdirilen maşgala, döwrüň bu ýokanjendigine garşy iň möhüm galkan. En atanyň mähriniň we üntüniň ölçegi dogdalarda berilmegi, maşgalada ösýän çagalaryň akyl saglygynyň we özüni alyp barşynyň sagdynlygyny kesgitleýär. Çagalaryň geljegi barada aladalanýan en atalaryň iň öwedip biljek zady, sagdyn maşgala ýaşaýyşyny üpçün edip, onuň bütöwligini goramakdyr. Häzirlikçe sag oturuň.